Akliňize salam gadyrly dostlar. Bugünkü ýaşadygymyz dünýäde ikrar edilen 193 san ülke bardyr we bu ülkeleriň äklisi bir-birinden üýtgeşikdir. Bugün hem sizlere bu dünýädäki 5 san ülkeniň üýtgeşik tarapy hakynda maglumat bermekçi. Taýar bolsaňyz geliň başlaýalyň. Bu gadymy gala 1784-nji ýylda Frank Master tarapyndan öz tiretini goramak maksady bilen gurulypdy. Galanyň depäň üstünde bolmasy düşman hüjümlerini yeňil bir şekilde ýyza terpikdirmegine maý berýärdi. Hoppa, dur ýalňyş tema girdik. Ýyza alaly. Her ülkede de maldarçylyk ýa-da ekrançylyk edilýär. Sebäpli bir şekilde belli bir möçberde goýun ýetişdirmek hem esasat. Meselen bir öýde 5 san ýa-da 50 san goýun. Ýöne bütün ülkedäki her kişi başyna 150 goýunda köprek görünýär. Mümkin dälmi diýýär. Falkland adalaryna hoş geldiňiz. Gündogar we Günwatar Falkland adalar ülkesi 10.000 metr kvadratlyk 776 adacykdan emele gelen adalar ülkesidir. Bu adalar ülkesinde 3398 kişi bilen bilelikde yarım milyon goýun ýaşaýar. Ülkenin esas girdejisi pikirçiniz ýaly goýun ýüngünden, et we süýdünden öndürilen önümlerden elde edilen girdejçilerdir. Bu sebäpden ülkenin baýdygynda da goýunyň suraty bar. İkinji renkli ülkemiz bolsa Nauru ülkesidir. Nauru da ady ülkesidir. Paýtagty Yaren. Can meýdany 23.98 metr kvadratdır. Raýat sany 13.649 kişidir ve bu kişilerin 13.000 sanysy semizdir, ýagny çiğsik. Sebäbi bu ülkede tiz pişirilýän tagamlar gaty köp ýylar. Diňe gamburger ýylar. Başga şoňa meňzeş chipslar, şekerli süýjiler ýylyp, kola, Pepsi içilýär. Şu Donald Trump ama diňe gamburger kola içer. Bu da Nauru bolaýmady. Her näme-de bolsa diňe gamburg ýyldyk üçin ülkedäki ýaşaýan kişilerin %90'y semiz. Bu ýüzden tiz tagamlary azyraýyn. Bizden nesihat. Üçüncü ülkemiz tebigatyň ähli baýlyklaryna we dünýäniň her ýerinden gelen renkli insanlaryň ýaşadyğı Kanada ülkesidir. Paýtagty Ottawa. 37 milyon 59 min kişi ýaşaýar. Tutjan meýdany 9 milyon 98 min metr kvadratdyr. Bu sebäpden tutjan meýdany boýunça dünýäniň iň uly ikinji döwletidir. Kanadanyň beýleki ülkelere bolan serheti dünýäniň iň uzun serhetdir. Dünýädäki kölleriň %60'nyň Kanadada ýerleşýäni bilýärdiňizmi? Toplam 3 milyondan gowrak köli bardyr. Soňky maglumatlara görä dünýäde 7.000-den gowrak dil gepleşilýär. Ve bu dillerin hem %90'y gaty az gepleşilýän dillerdendir. Azyada ortalama 2200 dil gepleşilýär. Indi bir ada var ve bu adada dünýäniň iň köp diller gepleşilýär. Bu adaň ady Papua, ýagny Täze Gine döwleti. Döwründe dünýäniň çar tarapyndan göç alanlygy sebäpli 820 dil gepleşilýär. Bu ülkede ýaşaýan kişi sany 8 milyon 251 min kişidir. Ýagny her 10 min kişi üçin aýratyn bir dili var. Döwründe Papua adasy ýagny Täze Gine döwleti inglisleriň gol astynda bolanlar üçin şu wagtam resmi dili inglizçedir. Bizim ülkemiziň %80'i çöl tutýar. Ýöne çöl bolsa da ýagşy we gar ýagyp ähli mösümler ýaşap bilýäris. Bize meňzeş başga da bir ülke var. Mösümler ýaşap bilmeýän. Mösümler goýun bir gyra, her ýeri çäge gumlar bilen dolu. Bir tarapdan açlyk we susuzlyk. Şu döwürde de ýolagçylygyň at arabalary bilen edilýän bir ülke. Niretmi? Bir Afrika ülkesi Libya. Tutjan meýdanyň %99 çölden ibaret. Paýtagty Trablus. Ýaşaýan kişi sany 6 milyon 375 mindir.
Sag bolun dinläniňiz üçin. Bize agza bolmagy unutma.